Hemmede salam. Türkmençe Flutter sapağına hoş geldiniz. İlki bilen doğru bir karar alıp täze zatlara başlandığınız üçün beğendim ve sizi kutlaýarym. Indi bolsa kısaça özüm barada aýdyp geçeýin. Men Bayram Elif Navruz, Amerikan Birleşik Ştatlarynyň Missouri ştatynyň Kansas City'de University of Missouri Kansas City Üniversitesining elektrik ve kompüter inženýerligi bölüminiň ikinji ýyl talabybyň. Bu videonu düşürme esasy maksady bolsa, nerden öwrenendigim barada we nägelik kursyň mailnamasynyň näre geçekligi barada sizi üçin etmek üçin bolar we kursy käbir videolary men şol kursyň üstüne diňeje sesim ýazdyrjak bolýan, ýagny käbir animation videolary bolar, sapagyny näle düşündirişi hemde installation videolar, setup videolary bolar. Şonuň üstüne diňeje sesim ýazdyrjak, has amatly bolar we maňa da ýeňil düşer. Bunu men diňe saýt etmek üçin, ýani ogurluk däl de size özümiň ýanky source'uny görkezmegim üçin düşürilen bir video bolar. Ana da gelin videoga geçelim. İlki bilen web browserymyzda Chrome'da meselem AppRiver diýip ýazmagymyz gerek bolar. appriver.co diýen meselem şular ýaly bir sahypa çykar. Ilkin şoňa basyň. Indi bärde meselem men logout edeýin. Sizde emekim kadar şular ýaly bir zat geler. Bu genelce aslında machine learning kurslaryny öwretýär, app design kurs, app marketing her hili kursları öwretýär. Biziň öwrenjek esasy maksadymyz bärde Flutter bolar. Meniň öwretjek zatam size. Indi bärde men login etýän siziň sign up bolar. Sign up edilingizden soň size bu Flutter'y mugda okudar. Indi başga sapaklaryna bahalaryny görelim meselem. Complete Flutter diýär. Meselem şunun bahasy $94. Görüşüňiz ýaly. Udemy'ye gitseniz, mesela şu $94 ýöne bul özüniň sahypasynda mesela bärde gata arzan edip berýär. Indi gelelim more courses diýäris. Görüşüňiz ýaly more courses'a bassaňyz, mesela ýanky $94 bahaly kurslar 19 $10 özüniň web sahypasynda arzanjyk edip berýär. Indi biz haýsyny öwrenýäris? Men my course'a gitjek. Introduction to Flutter Development diýär. Doğrumy? Indi syllabus şular ýalap bolar, ýani mailnamamyz. Ilki bilen şu videolaryň üstüne sesimi ýazdyrjak, bärde Flutter näme barada we onuň guruluşy barada aýdyp geçýär. Olaryň üstüne men diňeje sesimi ýazdyryp size türkmençe düşündirip berjek. Biz bu kursy utarýançak azyndan 5 ýa-da 6 sany application ýazandylar we şu taýda sertifikata gitsek, meselem bir sertifikat berýär, ýöne bul ýaraly bir sertifikat diýiljekler. Bu prosesy höwüslendirmek üçin aslında bir adamy ýöne umuman eliňizde garaz okudum diýip bir sertifikatym bolar. Garaz biziň kursumuz şular ýaly bir zat meni bart bol. Eger de inglizçe bilýäniňiz bar bolsa araňyzda şul kursa girip şu taýdan inglizçe öwrenmegiňize maslahat berýän sebäbi ol özi gowy düşündirýär. Hemme zatlary her bir detallary jekme-jek girişýär. Şoň üçin inglizçe bilýänlere strongly advise şu taýdan görmegiňize maslahat berýär, inglizçe öwrenin. Eger de inglizçe bilmeýäniňiz bar bolsa meniň bilen birlikde türkmençesini, ende şu kursyň türkmençesini öwrenip gidersiz. appriver.co sahypamyz ýatdan çykarma. Onda kurslara başlaýarmy? Indiki sapaklarda görüşençek.